Hurmatly vatandaşlar. Men ýene sizin bilen Murat Gurbanow. Men şu gepleşigimde sizin bilen açyk efirde Türkmen pasolstwosyna, ýani Parijdaky Türkmenistanyň ilçihatyny jaňydyp, Türkmenistanyň pasportlaryny uzatmak boýunça maglumatlar alyp edýär. Teýama bir günden bäri, ýagny bir hepdeden bäri bir topar grażdanlarymyz haýyş edip şunu biliplerin diýip aýdyp ýördüler. Ine şonu gelin biz sizin bilen anlaýaly. Häzir biz Türkmenistanyň pasolstwosyna telefon ederiz ve onu anyklarys. Ine biz Türkmenistanyň Parijdaky pasolstwosyny jaňydyr. Şöýden maglumatlar alarys. Türkmenistan'ın sizin bilişini ýaly prezidenti karar çykdy. Alo. Salamu aleyküm. Salam. Bağışlan, Türkmen ilçihanasymy şol? Men sizden bir maglumat aljak bolýan. Ýani Türkmenistan prezidenti Daşarytaky galan Türkmen grażdanlary üçin pasportlaryny uzatmak üçin karar bol çekdi. Şonuň ýerine nähili ýerlerde gidýär? Şol barada maglumatlar bileýseniz gowy bolardy. Ýani biz pasportlary uzatyp bilersmi? Nähili şertlerde kimin pasportlary uzatylýar? Biz pasportlaryny uzatmak üçin näme etmeli? Ýani haýsy dokumentler etmeli? Şunu bir düşündürip berseňiz, kyn bolmaly. Raýatlar Fransada ýaşaýan bolsa elektron emailden adalarny ýetirýärler. Hawa. Pasportum 2020 ýylyň 1-nji ýanwaryndan 2020 ýylyň 30 dekabr aýyna oturýarlara uzatyldyrýar. Aha. Näme şertde? Peşat goýulýarmy ýa täze pasport berilýärmi? Ýok, şol özlerinde bar bolan pasportuna ýaşaýarlar 30 dekabr 2020 ýylyna uzatyldyrdy. Aha. Her raýat bolan QR kod bolýar. Hawa. Düşnükli. Düşnükli. Diýmek şo uzatylan pasport bilen biz dünýäniň ýerisine gitjek bolsak gidip bilýär. Ýa gidip bilen dokmy? Hawa bolýar, edarlar tarapyndan Gollanýar. ýazynyň kabul edilmegi boýunça işler geçirilip şeýle pasport uzatylýar. Şoň esasynda raýatlara şeýle ýazylýar. Düşnükli. Ýene bir zat. Ine şunu uzatmak üçin biz diňe pasportlary etmelimi ýa başga da spravka diýdi, dokument diýdi, suratmy ýa ýene bir zatmy etmelimi ýa diňe pasportyny ýani randevuny alýar? Hawa. Pasportyny ýani mesela gitmek gelmek üçin pasportynyň birinji sahypasyny berýär, suratyny sahypasyny. Hawa. Ondan sonra mesela raýatynyň pasporty ýani şert pasporty ýaşandyrýar, ony berýär. Hawa. Ondan sonra pasportda ýaşman alýar berýän kartlyzy bolýar. Hawa. Ýa-da pasportyny viza satyny ýaşansa viza unutup. Dogry. Turak berýär, işte elektron. Dogry. Ony emailden berýär, ýerden hatyny getirilen gelende tapetilen suratny getiriyor. Düşnükli. Inni diýmek 2020 ýylyň 1-nji ýanwaryndan ýani şo suraga bu torun pasportlar uzatylýar. Ondan şondan soň bu torun suroklar, bu torun pasportlar. Ondan öňküler näme etmeli ondan? Ondan öňküler raýatlar iş sanamda ýurdudyň resmi namazlar, şahatnama goýuş, ony bilýärler, çünki bilýärler, onun bir ýylyna berýär. Ol diýmek bir şahadatnama berýär. Pasport uzatylan wagtda diňe şahadatnama berýär, ýurda gaýtmak üçin. Dogry dälmi? Ha. Düşnükli. Diýmek Türkmenistanyň prezidentiniň karary diňe 2020 ýylyň 1-nji ýanwaryndan ýani möhürledi utoran pasportlara uzatmak, şondan soň möhürledi utoran pasportlary uzatmak üçin edilýär. Düşnükli. Bolýar. Düşnükli. Köp taňary ýalkasyň men
Türkmenistan'ın demokratiya vatan Türkmenistan halk hareketinin lideri Murat Kurbanov bar maglumatlar beren için bizim halkımıza gatı kımmatlı maglumatlar köp sağ olun size işlerinde üstünlük. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, indi şu gepleşin mahiyetinden düşündüreyim. Kimin pasportu 2020 yılın 1 yanvarından son möhledi gutoran mı? İlçihanatına yankı arda edip yüldönüye. Menin pasportum 2020 yılın fevralına gutor dedi. Şu 1 yanvardan son möhletler gutormada yüldönüye. Şu yere öz pasportunun yani birinci sahipasını yani surat bilen yani danalarını iberya ve köyünü pasportunun yani sahipalarını iberya. Ondan sonra yani pasporda koyulan surat bazı 3-4'lük. Onu siz istedik yerde etbilen şun elektron versiyasına atbolya. Mesela için yani avtomatlar var suratı düşende şöyle peçat ettirmeyen de elektron versiyasını e-mailini koyan sana e-mail koyuyorlar. Şunu e-mailden pasosta uğradı yani ilçihana. İlçihana ardağınız bilen şu dokumentler alansam size randevu veriyor. Demek size bir çakılık veriyor. Planını geri verirsiniz diye. Şun kopyasını alıp suratların bir yerini orijinalini alıp şöyle baryanı size pasportunu da peçat durup möhlödünü udol diyarlar şöyle yani möhlödü mesela için 2020 yılın fevral ayı olsa peçat durup yine 2022 yılın dekabrına çelli udoldurulu deyip peçat koyup beriyerler. Doğrudan şu udoldunun yani ilçihanan nusfosu bilen pasport hemme yerde kabul edilmeli. Sebebi ol ofitsialny ulolundy. Şoň möhlöde ofitsialny ulolundy. Ol Türkmenistan'ın prezidenti kararı boýunça mı ya beylik boýunça mı onu tapagy ýok. Ýöne şul udolduruluş size hak berýär islendik döwlete barıp gelmek meselesi boýunça. Men bir zady unutup siz mesela için Fransa'da yerleşseniz Fransa'daki haýsy dokumentin esasında yerleşýäningizden iyi vermeli. Viza mi ya şöyle student olsa statusunuz mu ya da işleyen olsanız yani iş titresi diye de vaktlayınca yani kartanı size iyi vermeli. Türkiye'de olsa onunla iş vizanı ve vaktlayınca kartanı iyi vermeli. Olur şu niye esasında sen şöyle gelip diyorsun onu yani maglumatlar tasdiklamak için. O prosedura hakiki prosedura. Onu biz yol vermegine yani uğrup durmalı. Biz etmeli şunu. O hakiki prosedura hem konsulta ediliyor. Şimdi diyecek oyanlarım. Türkmenistan'ın prezidenti çıkaran kararını yani Türkmenistan'ın pasportlarını uzatmak diyen kararına dine 2020 yılın 1 yanvarından son möhlödü gutoran pasportları üçün edildi. Onun ön adamlar önkü ýagdaýlarda ýaly gezerler. O diýme 1 ýyllyk şahatnamany alarlar, ön 6 aýlyk bolsa, indi 1 ýyllyk şahatnamany alarlar da ýa-ni öz bolan ýerlerine gidip bostunluk alıp ya da şu bolan ýerlerine statusunu alıp, iş statusunu ya student statusunu alıp şu statusunu uzunluk bilirler. Olan bir goğula. Yine şu pasport teması boyunca bana bizim vatandaşlarımız soru verdi. İlçihana can edip bir maglumatları ilçihadan alıp size yine geçirdik. Şunun bilen men öz gepleşigimi utarýan, sizin hemmeňizde birinji bilen can sağlyk ve demokratiya döwletde adat, bahtly maşgalaňyz bilen ýaşamaňyzy arzu edýän. Türkmenistan öňe dewlete diňe. Sağ olun.